Türkmen goşunyny gulluk edýän eskerleriň azy güpçünçiliginiň eýgiderli peselmegi olaryň barhakan enatalaryny ýüz tutmagyna sebäp bolýar we soňky 5-6 aýda enatalar watan gorugçylaryny bolmanyny aýda bir gedek doýagarny naharlamak üçin täze bir usul oýlap tapdylar diýip Azatlygyň Aşgabatdaky çeşmesi habar berýär. Bu usul soňky döwürde eskerleriň enatalaryna telefon edip ýa hat ýazyp özlerinden habar tutulmagyny bolmasa da komandirleriniň telefon hasabyny pul geçirmegi haýyş etmeginiň köpelmegi bilen bagly. Bu maglumat harby gulluga çagyrmagyň ýalky mewsumynyň tamamlanyp barýan wagtyna gabat geldi. Aprel, may, iýun aýlaryna goşuna çagyrlanlaryň köpüsi ýam harby kasam kabul etdi we öz gulluk etjek harby bölümlerine geçirildi. Şu döwürde kasam dawaralaryna gatnaşan we soňra oglundan habar tutmagy ýetişen enatalaryň bir näçesiniň Azatlygyň habarçylaryna gurrun bermeklerine görä eskerlerini naharlamagyny olaryň ýakyn howsarlarynyň esas aladalarynyň biri bolup durýar. Netijede oğullar goşunyny gulluk edýän enatalaryň harby bölümleri edýän azyk saparlary ýygjamlaşdy. Aýdaly olarlar enatalar esasan oğullar harby kasam kabul edenne ýa 1 ýyl 6 aýdan öýde geçirilen gutap samsadan tamdyr çöreginden we gogurdakdan ýüklenip öz ogly bilen bile onuň ýanyna gullukdaşlaryny naharlap gaýdan bolsa inni ýygjamrakdan diňe 3-4 eskeri naharlamak üçin barýar. Bu azyk sapary aýdylmagyna görä şeýle bolup geçýär. Oğul gulluk edýän enatda ýola düşmedinden oğlunyň bir näçe gullukdaşynyň öýüne telefon edýär we jaň edilen enatalar oňa öz pasportlaryny getirip berýärler. Soň ol enatda göterip bilen adygyny alyp oğlunyň gulluk edýän ýerine barýar we rota ýa batalyon komandiri bilen gurlaşyp öz oğluny hemde pasportyny beren beýleki enatalaryň oğullaryny 3-4 sagat erkinlige goýurmagy haýyş edýär. Elbette bu haýyş bitirýän ofisier her esker üçin öz narhyny aýdýar we berilen muzdy çekinmän alýar. Türkmen goşunyna kiresiz kilim kakylanyok diýip enatalar gurrun berýär. Soňra enatalar urusat alan eskerlerini harby bölümleriň golaýynyny resmi däl mehmanhana öwrülen öýleriň birine alyp baryp şol ýerde naharlaýarlar. Hasany olar harby bölümlere barmadan öň olal beýleki enatalardan alan adresler esasyny bir otogyny 3-4 sagatlyk ulanmagy berýän yerli hojalyklar bilen gurlaşýarlar we elten alyklaryny şol ýerde goýýarlar diýip Azatlygyň çeşmesi aýtdy. Şeýle dol enatalaryň eskerler ofisier bilen gurlaşyp şähere gedelenjek hem çykaryp bilýänligini. Bu ýagdaýda olar üçin bolýan öýlerinden kireyni sport eşiklerini alýanlygyny sözüne goşdy. Esker alyp gaýdýan enatda diýilen wagtda 3-4 sagatdan soň olary ýerine eltip degişli ofisierine elin tapşyryp gaýdýar. Soňra esker naharlamak gedegi beýleki enatalaryň üstüne geçýär. Esas alada oglanlaryň uzak wagtlap aç kalmalydygy diýip adynyň aýdylmalygyny soran Aşgabatly eneleriň biri gurrun berdi. Şeýle dol harby bölümleriň ýanyna otoglaryny kireyne berýän hojalyklardan razydygyny, yerli adamlaryň ýagdaýy düşünýänligini we egilişik edýänligini aýtdy. Azatlygyň habarçysy bilen anonim şertde gurlaşan enatalaryň tasdiklamagyna görä harby bölümleri edilýän azyk saparlar gitdigiçe köpçüliklerin häsiýete eýe bolýar. Sebäbi bir eskeriň ýygynyň adam barsa beýleki eskerler hem kemsinip öz enatalaryna habar ýetirýärler. Şeýle de enatalar eskerleriň ýygynyň azyk gatnatmagyň beýle aňsady işdärligini sebäbi hem işi awtobusa ýa otla bilet tap bolmaýanyny, ýollaryň bolsa yaramazlygyny, elin goşly ýagdaýda ýol adabynyň has agralýanlygyny gurrun berýärler.